Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gadyrly dinleýijiler. Şun 2015-nji ýylyň 5-nji ýanwary hepdeniň duşanbe güni Pragdaky studiýada siz bilen men Sahra. Şun kabarlar günnelik programmamyzyň esasy bölegine. Owganistanyň paýtagty Kabulda janynyň geçen bombaçy Ýewropa Birleşiginiň polisiýa ulagyna hüjüm etdi. Deadlines concentrate the mind, but deadlines should not be dogmas. Türkmenistanda elinetin bahasy öňküsinden 60 göterim gymmatlady. Täýe bayram gecesi geçen soň paýtagtyň bazarlaryna elinet nowatlary hem utordy. Ýurtda Amerikan dollarynyň gymmatlamagy Lewap welaýatyndaky käbir harytlary hem öz täsirini ýetirip başlady. Daşardan getirilýän harytlaryň bahalarynyň 25-30% galdyrylýandygyny aýdýar. Eýsem ýurtda türkmen manadynyň hümmetiniň peselmeginiň aňyrsynda nähil sebäpler ýatyr? Gepleşigimizde şu beýlik soraglary jogap tapmasyna şart. Habarlar günnelik programmamyzyň esasy bölegine geçmezden öň günüň täzelikleri bilen tanışalım. Owganistanyň paýtagty Kabulda janynyň geçen bombaçy Ýewropa Birleşiginiň polisiýa ulagyna hüjüm etdi. Bu wakanyň netijesinde ýoldan geçip barýan bir adam helak boldy. Ýewropa Birleşiginiň Owganistandaky polisiýa missiýasynyň berýän maglumatyna görä bu hüjüm 5-nji ýanwarda Toporyň Kabullaky baş edarasynyň golaýynda bolup, ol janynyň geçen bombaçynyň öz ulagyny missiýanyň ulagynyň golaýynda partlatmagy netijesinde ýüze çykypdyr. Bu wakada Ýewropa Birleşiginiň polisiýa ulagyndaky hiç kime zeper etmedi ýöne ýoldan geçip barýan 6 adam yaralandy. Olaryň biri keselhana ýerleşdirilenden soň aradan çykdy. Taliban hereketi Twitter sosial ulama arkaly ýaýradan beýanatynda hüjümüň jogapkärçiligini öz üstüne aldy. İran'ın prezidenti milli behwitleri öz içine alýan meseleler doğrusunda gönümel saýlawlary geçirmek arkaly ýurdun konservativ guramalaryndan sowa geçme gözüňünde tutup biljekdigini ma'lum etdi. İran'ın prezidenti Hasan Rohani ykdysady konferensiýada eden çykyşynda ykdysady, sosial we medeni ähmiýetli meseleleri parlamentde çözmeň deregine gönümel referendum geçirmek arkaly çözülse gowy bolardy diýdi. İran'ın 1979-njy ýylda kabul edilen konstitusiýasy ýurtda seýrek ulanylýan bölümi öz içine alýar. Bu bölüm milli behwitleri öz içine alýan meseleler dogrusunda ähli umumy saýlawlary geçirmäge ruhsat berýär. İran'yň ykdysadyety Tehranyň ýadro programmasy boýunça günwatar ýurtlar tarapyndan girdilen sanksiýalar sebäpli ejir çekýär. Owganistanyň prezidenti Ashraf Ghani Birleşen Ştatlaryň telewiziýasyna beren interwýusynda Birleşen Ştatlar Owganistanda galan Amerikan eskerleriniň ýurtdan çykarylmagynyň tertibini gaýtadan seretmek isläp bilir diýdi. Deadlines concentrate the mind, but deadlines should not be. Bu arada Owan prezidenti 4-nji ýanwarda Birleşen Ştatlaryň 60 minutly telegepleşigine neden çykyşyny belläp geçdi. 1-nji ýanwardan başlap Owan güýçleri ýurdun howpsuzlygynyň jogapkärçiligini dol öz üstüne aldy. Şondan soň Owganistandaky 140 000 daşary ýurt goşundan diňe 13 000 sanyny ýurtda saklanyp galdy. Olar Owganistanda Owan güýçlerini türwenleşdirmäge maksat edýän missiýanyň bir bölegi hökmünde hereket ederler. Bu missiýa 2 ýyl dowam eder. Rusiýada hökümete değişil däl guramanyň ýolbaşçysynyň ady Rus resmiýetleri tarapyndan daşary ýurt agentleri atly sanawa girdirildi. Rusiýanyň Adalet ministrliginiň talaby esasyna ýurdun Volgograd şäherindäki hökümete değişli däl guramanyň ady daşary ýurt agentleri atly sanawa goşuldy. Düýbi Volgograd şäherine ýerleşen Maslahat we Tälim berji ýaşlar merkeziniň ýolbaşçysy Timur Kabalyanyň 5-nji ýanwarda Azatlyk radiosyna beren maglumatyna görä, Kabalyanyň Gürji Rus forumuna ýolbaşçylyk etmegi Adalet ministrliginiň agdalýan guramanyň adyny daşary ýurt agentleri atly sanawa goşmagyna itergi beripdir. Atly Gürjistanly Kabalya ministrligiň çykaran kararyny şikayet etjekdigini sözüniň üstüne goşdy. Rusiýadaky hukuk goraýjy aktivistler daşary ýurtlar tarapyndan maliýeleşdirilen hökümete değişli däl guramalaryň aglabasynyň atlaryny daşary ýurt agenti atly sanawa goşmagy talap edýän kanunyň ýurtdaky raýat jemgyýetlerine edilýän basyşyň bir bölegini aýdýarlar. Metbuat maglumatlaryna ýakynda Taliban delegasiýasynyň Hytaýyň resmiýetleri bilen gepleşikleri geçirmek üçin Pekine sapar edenligi habar berilýär. 1-nji ýanwardan bäri Owganistanyň we Pakistanyň metbuat serişdeleri Talibanyň Dohadaky syýasy edarasynyň wekili Karidin Muhammediň ýolbaşçylygyndaky Taliban delegasiýasynyň Owganistandaky ýagdaýlary maslahat etmek üçin noýabr aýynyň ahirinde Hytaýa sapar edenligini habar berýärler. Pakistanyň The News International ýagny halkara habarlary atly neşriniň 2-nji ýanwarda çap eden
maglumatyna görä Taliban delegasiyasy täze Owan prezidenti Ashraf Ghani'nin Hitaýdan 4 günlük resmi saparynyň ýany Pekine barypdyr. Ghani'nin Pekine'den saparynyň dowamında Hitaý Owansanyň, Pakistanyň, Hitaýyň we Talibanyň wekilleriniň gatnaşmagynda parahatçylyk we ýaraşyk forumuny geçirmegi teklip edipdi. Yaponiýanyň resmileri täze ýyl bayramçylygy münasibetli bişirilýän tüý gutawy sebäpli adyrnan 9 adam düýnüp ölen soň raýatlary öz agdynaky nahary ýuwaş-ýuwaşdan çeýnemäge çağırş etdiler. Moçy diýilip atlandyrılan tüýden bişirilen ýelmeşegen gutaplar Yaponiýada täze ýyl bayramçylygy münasibetli bişirilýän milli naharlaryň biridir. Şol bir wagtyň özünde şireli ýelmeşegen bu gutaplaryň adamyň bokurdagynda düýnüp galýan wagtlary hem bolýar. Hormatly dinleyijiler, siz şu saýdyň käbir möhüm habarlar bilen tanyş bolňyz. Saatlar kesmeden soň habarlar günelük programmamyzyň esasy bölügine geçýäs. Ýang habarlardan belläp geçişmede ýaly Owansanyň paýtagty Kabulda janynyň geçen bombaçynyň Ýewropa Birleşiginiň polisiýa ulagyna hüjüm etmegi netijesinde bir adam helak boldy. Şol bir wagtyň özünde Owansanyň prezidenti Ashraf Ghani Birleşen Ştatlaryň telewiziýasyna beren interwýusynda Birleşen Ştatlar Owansanda galan Amerikan eskerleriniň ýurtdan çykarylmagynyň tertibini gaýtadan seretmegi isläp biler diýdi. Bu barada kärdeşim gözüliň taýýarlan has giňişräk maglumatyny bilelikde dinläliň. Kabulda janynyň geçen hüjümçiniň awtology Ýewropa Birleşiginiň polisiýasynyň ulagyna zarba urdy we geçip barýan bir Owganistanlyny öldürdi. Ýewropa Birleşiginiň Owganistandaky polisiýa missiýasy 5-nji ýanwarda bolan partlamanyň Kabulyň gündöründaky idarasynyň golaýynda öz ulagyna içi partlaýjy serişdeli awtologyň eden hüjümi zerarly emele gelenligini aýtdy. Ulagyň içinde hiç kime zeper ýetmändir, emma partlamanyň bolan ýerinde 6 parahat adam yaralanyp olardan biri soň ölüpdir. Taliban bu hüjümüň jogapkärçiligini Twitter arkaly öz üstüne aldy. Bu hüjüm NATO'nyň Birleşen Ştatlaryň ýolbaşçylygyndaky söwüş missiýasyny tamamlap, howpsuzlyk jogapkärçiligini Owan goşunyna tapşyrmagyndan sanlyca gün geçen soň edildi. Owganistanyň prezidenti Ashraf Ghani Washingtony Birleşen Ştatlaryň ýolbaşçylygyndaky goldaw beriji güýçleriň ýurtdan çekilmeginiň 2016-njy ýyl bilen bagly gün tertibine gaýtadan garamagy ündedi. 4-nji ýanwarda Birleşen Ştatlaryň telewiziýasynda täzelikler gepleşiginde eden çykyşynda Ashraf Ghani ketgitlenen soňky wagt möhletine ünsi gönükdirmelidigini, emma onuň dogma bolmaly däldigini belledi. Deadlines concentrate the mind, but deadlines should not be dogmas. Ghani eger ähli taraplar maksatlara yetmek üçin elinden gelenini eden bolsalar wagt möhletine gaýtadan seretmäge üsleg bolmaly diýip sözüniň üstüne getirdi. Then there should be willingness to re-examine a deadline. 2001-nji ýylda Birleşen Ştatlaryň ýolbaşçylygyndaky koalisiýon güýçleri Owganistana goşun salyp 11-nji sentýabrda Amerikan şäherlerine amala asyrylan terrorçylykly hüjümleriň başynda duranlara pena berenligi üçin Talibany agdarmagyndan soň bu ýurtda yerleşdirilen daşary ýurtly harbiýlaryň sany 140 000 adama ýetipdi. 13 000 çemeti harbi ýetatan Amerikanlar 2 ýyllyk türgönleşik we goldaw missiýasynyň çäginde Owganistanda galar. Ghani'niň çykyşy Owganistanlylaryň ýurtdaky harbi we howpsuzlyk operasiýalary gözegçiligi öz üstüne almagy taýýar dälligi baradaky bar hartýan aladalanmalardan habar berdi. Kabul soňky hepdelerde köp sanly hüjümleriň nişanyny öwrildi. Taliban hökümet harbi we daşary ýurtly edaralara hüjüm etdi. Owan goşunyna garşy hem helakçylykly hüjümler amala asyryldy. Helmand vilayetinde Talibana garşy töweş alyp barýan harbiýlaryň 31-nji dekabrda atan oky toýun geçýän ýeriniň golaýyna düşdi we 28 adamyň şol sanda aýallaryň hem çagalaryň ölümine sebäp boldy. Bu waka bilen baglylykda ýani 2 esker tutsak edildi. Prezident Ghani şol günüň özündeden täze ýyl ýüzlenmesinde owanlary öz howpsuzlyk güýçlerini goldamaga çağırdy. Owganistany problemalara garamazdan howpsuzlyk we syýasy geçişini netijeli jemlemäge ukyplylygy bilen gutlady. Kärdeşim gözüliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys.
Hormatly dinleyijiler, Habarlar günnülük programmamyzy Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Türkmenistanda benzinden soň elin etin bahasy hem 60 götürüm gymmatlap häzirki wagt 18 manatdan satylyp başlandy. Ýatladyp geçsek, täze ýylyň öňýände türkmen resmileri elin etin 1 kilogramyny 12 manatdan gymmada satmagy gadawan edipdi. Bu barada Aşgabatda habarçymyz Murat Urwanyň berjek has dolarak maglumatyny dinläliň. Täze bayram gecesi geçen soň paýtagyň bazarlaryna elin et nowatlary hem gutordy. Bazarlarda häzir hem elin eti duş gelmek bolýar. Özü sygyr, goýun we düýe eti bar. Ýöne elin etin bahasy geçen ýylkydan 6 manat ýokary galdy we ol indi 18 manatdan satylýar. Bazarlarda häzir mundan öňki ýaly 1 kilogramy 11-12 manatdan elin et ýok. Bu bahadan diňe Hindistandan getirilen gäwmiş hemde Ukrainadan getirilen sygyr et satylýar. Ýeri-le naýsap elin etin häzirki bazardaky bahasy hususy etçileriň satýan elin etiniň bahasyna golaý. Olarda häzir elin etin 1 kilogramy 19-20 manat töweregi. Emma hususy etçiler bazarlarda et satmaýarlar. Häzir paýtagyň bazarlaryna esasan hökümete degişli etçiler işleýärler we olar döwlete degişli mallaryň elin etini hemde daşary ýurtdan getirilen doň etler satýarlar. Ma'lum bolýar 2012-nji ýylda alyk ölümleri gymmatlaryna elin et hem gymmatlapdy. Emma häkimetler onuň bahasyny bir derejede saklamak maksady bilen elin etin 1 kilogramyny 11-12 manatdan satmagy talap etdiler. Häkimetleriň bu talaplaryna boyun bolmadyk, etçilerin ählisi bazarlardan çıkarıldı. Etçiler bilen birlikde elin et hem bazarlardan itip gitti denýäli. Soňky 2 ýylyň dowamyna bazarlarda kilogramy 12 manatdan elin et juda seýrek satyldy. Ol satylan mahal hem onuň bilen sünk ýa-da malyň iç goşulyp satylýardy. Elbetde käte elin et halka bayramçylyk sowgaty hökmünde bazarlara çykarylýardy. Geçen ýyl dowamyna hem käbir bayramçylyklary öňe syrasynda elin et bazara çykarylypdy. Mysal üçin Konstitusiýa güni bayramynyň 2-3 gün öňýände we prezident Berdimuhammedow doglan gününiň öňe syrasynda hem paýtagyň bazarlaryna kilogramy 12 manat bolan elin eti duş gelse bolýardy. Geçen ýylyň dekabr aýynyň başynda da golaýan uly bayramçylyk münasibetli paýtagyň bazarlaryna täze bayramna çenli kilogramy 12 manatdan elin et satyldy. Netijede geçen ýylyň dekabrynda bu etden aljak bolan adamlardan bazarlarda uzun nowatlar emele geldi. Onsoň tertip düzgün saklamak üçin elin et ýöýte gullyklaryň gözegçiligine satyldy. Elbetde bayramçylyklar gutorar soň adatça bazarlarda arzan bahadan satylýan elin et hem gutorýar. Bu gedegem huç şeýle boldy. Belli merdat häzirki wagtda hem elin etin sowdasyna et dukanlaryna ýöýte gullyklaryň işgallary gözegçilik edýärler. Habarçymyz Murat Urwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, elin etiň bahasynyň 60 götürüm gymmatlama barada siz näme pikirde? Bu mesele barada siz öz ýaşaýan sebäpinizde nähil tejribeler başdan geçirýärsiňiz? Bu baradaky garaşlaryňyzy, tejribeleriňizi, maglumatlaryňyzy biziň bilen paýlaşyň. Biziň medbuat e-mail berisi gmail.com e-mail adresimde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaň ediň ýa-da SMS ýazyň. Şeýle-de Azatlyk radiosu bu barada garaşlaryny bilmek üçin şu gün ýer bilen Facebook we Kontaktdaky sahypalarynyň okuyjylaryna ýüzlenni. Häzir okuyjylarymyzyň galdyran käbir jogaplaryny siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Facebook'ta Ceren atly okuyjymyz biziň ýaşaýyşymyzy gadim zamanlarda ýaly etjek bolýarlar. Bu adam çölde, gumda, gara öýlerde çopançylyk edip basmaçy bolmagymyzy isleýär. Dollar gymmatlady, 20 bolupdyr. Hemme zat gymmatlady. Benzin köne pul bilen 25 manat bolupdyr. Nan hem şeýlemiş. Bu näme diýmek? Biz adam dälmi öz haklarymyzy gorap bilemdik diýip öz tesbirini jemläpdir. Al milatly başga bir okuyjymyz hem hemme zatlaryň bahasy juýymyzy ýakýar. Juýde it ulalýar. Men ýokarda Allah var diýen, Allah tawşyrýan. Bulary eden adamlary o dünýäde sorar, jogabyny bu dünýäde sorap bilmesekde diýip öz araýşyny jemläpdir. Gulatly ýene bir okuyjymyz diýmeýin diýen welin ýene de agzymy açmaly bolýan diýip öz araýşyny galdyrypdyr. Bawşatly beýlek bir okuyjymyz bolsa, tamly emeli önümleri ýertip öz araýşyny galdyrypdyr. Hormatly dinleyijiler, siz hem biziň her gün efire gitjek maglumatlarymyzyň käbirleri barada öňünden öz garaşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isteseňiz, size Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyzda garaşýat. Bulgamlarda bizi gözleg bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz.
Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azadhabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azadhabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Habarlar günnälik programmamyzy dowam etdirýäs. Türkmenistanda 2015-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap manadyň hümmetsizlendirilmegi we Amerikan dollarynyň bahasynyň ýokarlandyrylmagy, ýagny 1 Amerikan dollarynyň 2 manat 85 tengeden 3,5 manada ýokarlandyrylmagy netijesinde ýurdun käbir künjeklerinde haritlaryň bahasynyň ýokarlanandy habar berilýär. Şol bir wagtyň özüne bu ýagdaýyň Lewap welaýetinde hem gözeýilip başlananyny aýdylýar. Lewapdaky ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Osman Halifiň berjek maglumatyny dinläliň. 4 yanvarda Lewap welaýetiniň merkezi Türkmenabat şäherindäki awtolaglaryň ätiýaçlyk şaýlary satylýan hususy dükanlaryň birinde şäher ýaşaýjysy bazara 3 litrlik gapdaky antifrizi doňmaýan sowuklugy öňküsinden 5 manat gymmada berdiler. Dekabrň soňky günlerinde de onuň bahasy 21 manat ekeni. Satyjy bazara bu ýagdaýy manadyň hümmetiniň pese gaçyp Amerikan dollarynyň gymmatlamagy bilen düşündiripdir. Bazar dollaryň bahasynyň 18% ýokarlanandygyna bakmazdan daşardan getirilýän haritlaryň bahalarynyň 25-30% galdyrylýandygyny aýdýar. Ulu görümli, gymmat bahaly haritlar bolan awtolaglary, motosikilleri, televizorlary, haladilnikleri 2014-nji ýylda kredit alyp, onu dolu üzdüşüp ýetişmedikler bilen de şeýle bolupdyr. Hytaýda öndürilen 3 tigirli, arabajykly motosikli kredit alan Şükür her aýda 200 manat töleýän ekeni. 2015-nji ýylyň 6 aýynyň dowamında üzdüşmeli 1200 manata galan Şüküri 3-nji ýanwarda motosikli satan telekesi çağırıp bergisiniň üstüne yine 290 manatyň goşulýandygyny aýdypdyr. O da munyň sebäbini manadyň hümmetiniň gaçmagy bilen düşündiripdir. Lewapyň bazar dükanlaryndaky daşardan getirilýän azyk we senagat haritlarynyň bahalarynyň da duýlarlyklyk gymmatlaýandygyny alyjylar aýdýarlar. Diňe bir daşardan getirilýäni däl, eýsem özümizde öndürilýän azyk haritlarynyň bahalarynyň da galýandygyny görmek bolýar. Käbir hyzmatlar bilen bagly da şeýle. Şükür, awtobuslarda, marşrut we ýeňil taksilerde gatnaw bahasynyň galdyrylmagy benzinin gymmatlamagy bilen bagly diýip düşünse bolar. Ýöne beýleki käbir hyzmatlaryň gymmatladylmagyna hiç düşünüp bolanok diýdi. Ol öz sözlerini delillendirmek üçin şeýle mysal getirdi. Erkek adamlaryň saçyny bejerýän dellekler geçen ýylyň soňky günlerinde de bu hyzmatlar üçin 4 manat alýan ekenler. Indi bu hyzmatyň bahasyny 1 manat gymmatladypdyrlar. Ýagmyr atly ýyldaşymyz bahalaryň adamlaryň real girdejileri hasaba alınmazdan galdyrylýandygyny aýdyp şeýle diýdi. Aylıkları 10% kaldırıp benzinin bahasını taskem 2 hisse gımmatlattılar. Bakalar girdejilerden yokarı. Şeýle de Ýagmyr hojalyk hasaplaşygynda işleýän we hususy kärhanalaryň köpüsinde aýlyklaryň galdyrylmaýandygyny, olaryň käbirinde bolsa aýlyklaryň döwlet tarapyndan keskitlenen iň aşak derejä hem ýetmeýändigini belledi. Ýurdun habar serişdelerinde haritlaryň we hyzmatlaryň bahalary, olaryň gymmatladylmagynyň sebäpleri, inflyasiýanyň derejesi barada maglumatdyr düşündiriş berilmeýär. Yerli synçylaryň käbiri ýurtda gazanyldy diýilýän ykdysady üstleriň ilatyň real durmuşynda göze ilmeýändigini aýdýarlar. Habarçymyz Osman Halifiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanyň milli puly manadyň hümmetiniň dollara garanda peselmegi şu günler türkmensanlary iň köp alada goýan meseleleriň biri bolsa gerek. Eýsem türkmen manadynyň hümmetiniň peselmeginiň aňarsynda nähil sebäpler ýatyr? Bu soragyň jogaby kärdeşim Gözelin taýýarlan maglumatynda.
Euroasia.net neşri Türkmenistanyň milli pulunyň dollara gatnaşyk derejesini resmi taýdan peseltmek kararyny geçen ýyl Gazagystanyň öz milli puly teňgäniň hümmetini 19% aşaklamak çäresi bilen deňeşdirip, munyň Merkezi Aziýanyň ähli ýurtlaryna mahsusdygyny we onuň geçen ýyl orsiýetdäki maliýet taýdan pese gaçyşyň täsiri bilen baglanyşykly ýüze çykan prosesdigini belliýär. Orsiýetiň rubly geçen ýylyň aýagynda öz hümmetiniň 45%-ni golaýyny ýitiripdi. Şol burakda Euroasia.net neşriniň bellemegine görä Türkmenistan regionda eksport uğrundan orsiýete iň az garaşly ykdysadyetli ýurtdur. Şol sebäpden Merkezi Aziýa ýurtlarynyň valutalarynyň arasynda 2014-nji ýylda öz hümmetini durnukly saklap bilen ýeketäk milli pul diňe türkmen manadadyr. Türkmenistanyň milli pulunyň bir Amerikan dollaryna 2,185 derejesinde kesitli hümmeti 2009-njy ýylda oglan edilip, ol 5 ýylyň dowamında şol bir durukunda saklandy. Türkmen hökümeti 2009-njy ýylda manadyň daşary ýurt valutasyna durnukly kesitli kursuny milli puluň denominasiýasy we täze puluň dolanşygy girdilmegi ýaly çäreler bilen bilelikde ornaşdyrypdy. Merkezi bankyň 2015-nji ýylyň 1-nji ýanwarynda türkmen manadynyň hümmetini peseltmek we onun bir Amerikan dollaryna 3,150 türkmen manady möçberinde çalşyk kursuny girizmek karary bilen bir wagtda ýurtda benziniň narhy hem 60% çemeti ýokurlandy. Türkmenistandaky ykdysady özgörüşlikleriň sebäpleri barada resmi düşündürüş berilmeýär. Euroasia.net neşri maglumat yetmezçiligine salgylanyp ýagdaýy düşündirip biläjek sebäpleriň biriniň neftiň bahasynyň pete gaçmagy bilen bagly bolmagynyň ähtimallygyny aýdýar. Çyg we işlenen neft türkmen eksportynyň 10-dan 1 bölegini emele getirýär. Ýurdun eksportynyň 80%-ni düzýän gazyň bahasy hem peselýär. Emma bu ýurdun esasy gaz müşterisi bolan Hytaý bilen aradaky uzak möhletlen şertnamalara täsir ýetirmeli däl diýilip maglumatda bellenýär. Euroasia.net neşrine türkmen pulunyň hümmetiniň gaçmagyna sebäp bolup biljek ýene bir ýagdaý hökümetiň ýurdun sowda uğurlarynyň özgörmegine strategik taýdan ýardam bermek maksady bilen manady hümmetsizlendiren bolmagda ähtimal. Şeýle-de Türkmenistanyň ykdysadyety Hytaýa tebii gaz resurslaryny satmaklygy dayanýar we bu bolsa öz gezeginde ýurdy Pekiniň koloniýasyna meňzedýär diýip Euroasia.net ýazýar. Emma agzalan neşriň öňe sürýän çaklamalarynda türkmen hökümetiniň manadyň hümmetini peseltmek kararynyň arkasynda has ýöneki sebäbiň ýatan bolmagynyň hem mümkindigi bellenýär. Paraxorlugy ýykyn edýän hökümetiň manady goldamak üçin ýeterlik nakt puluň ýetmezçiligini duýup, manadyň hümmetini pete gaçyrmak kararyna gelen bolmagy şeýle-de Gazagystanda teňgäniň hümmeti pete gaçanda dören durnuksulluk ýaly ýagdaýyň Türkmenistanda döremejegine yndan baglayan bolmagy da mümkin diýip Euroasia.net ýazýar. Geçen ýylda Türkmenistanda ilaty berilýän sosial ýeňillikleriň ençemeti ýatyryldy. Hususan da raýatlara belli bir mukdarda muht benzin bermek düzgünü ýatyryldy. Belli bir mukdarda berilýän gaz muht bolsa da ýaşaýyş çaýlarda gazy ölçeji gurallar oturdyldy. Elektrik togunyň bahasy ýokary galdyryldy. Türkmen manadynyň hümmeti bilen bagly käbir üýtgeşiklükler geçen ýylyň noýabr aýynda hem emele gelipdi. Şonda manadyň Amerikan dollaryna gatnaşygy boýunça hökümetiň öňden kesitlen 2,185 möçberdäki resmi kursy saklanan hem bolsa gara bazar dörep dollaryň elde satylýan bahasy 3 manada ýetipdi. Bu ýagdaý hökümetiň pul çalşyk nokotlarynda ýeterlik möçberde dollaryň bolmandygy, dollar satyn almak isleýänlere propiska ýaly çäklendirmeleriň girdilmegi bilen baglylykda ýüze çykypdy. Kärdeşim gözölüň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, türkmen manadynyň hümmetiniň peselmegi barada siz näme pikirde we bu ýagdaý siziň durmuşyňyza nähil täsir ýetirdi we ýetirýär? Bu baradaky garaýşlaryňyzda, bellikleriňizde, maglumatlaryňyzda biziň metbuat email belgisi gmail.com email adresimde uradyp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň Azatlyk TV bölümi indi YouTube internet saytynda hem işläp başlady. Sahypamyzyň salgysy youtube.com/azatlyk online. Azatlyk TV'niň YouTube'daky sahypasynda Türkmenistanlylaryň, dünýä türkmenleriniň durmuşy bilen bagly resmi metbuatda görkezilmeýän gyzykly we täsirli video ýazgylary, sesli şekilleri görüpilersiňiz. Şeýle-de Azatlyk TV'de tegelik stol söhbetleşliklerini milli we dünýä medeniýeti bilen bagly taýýarlanan materiallary hem tomoşa edip bilersiňiz. Ýatlaýar, bizi YouTube saytynda gözlek bölümine
azatlyk töwe sözleri girizip tapyp bilersiňiz. Adatlyk teva tomoşaçy, gollawçy bolmagy çağırýar. Bizi izerläň, bize ýazylyň. Adatlyk teva. Habarlar günnälik programmamyzda Türkmenowan serhediniň golaýyna bolup geçen wakalary deşli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Owansanyň Türkmenistan bilen serhetleşen regionda Taliban söwüşçileriniň we daşary ýurtly jihatçylaryň bardygyny owan resmileri boyun alyp, olar bu ýagdaýyň iki ýurt üçin hem howply bolup biljekdi barada howatyrlanma bildirýärler. Demirazyk Owansanyň Jowzjan vilayet polisiýa başlygy Fakir Muhammed Jowzjanynyň aýtmagyna görä Türkmenowan serhedinde owan serhetçi güýçleriniň postlaryny döretmek gödöňünde tutulýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Kawla habarçysy Şamerdan Gulumradynyň taýýarlan maglumatyny dinläliň. Demirgazyk Awganistanda howpsuzlyk şertleriniň yaramadlaşýandygyny Awgan resmileri hem tasdiklady. Demirgazyk Awganistanyň Türkmenistan bilen serhetleşýän regionunda talip jeňçileriniň güýçlenýändigini ma'lum etdi. Talip jeňçileriniň arasynda daşary ýurtly jihatçylar hem bar. Olar yerli ýaraglylara harby ugurdan tälim berýär. Bu ýagdaý Awganistan hem Türkmenistan üçin howply diýip harby bilermenler aýdýar. Demirgazyk Awganistanyň Jowzjan vilayatynyň polisiýa idarasynyň başlygy Fakir Muhammed Jowzjanynyň aýtmagyna görä, Türkmen-Awgan serhetinde kynçylyk bar. Awganistanyň Türkmenistan bilen serhetleşen sebäplerinde talip söwüşçileri yerleşipdir. Onuň öňüni almak üçin çara görmelidir. Awgan serhetçileriniň harby postlaryny gaýtadan dikeltmek üçin alada edýär diýip Jowzjany aýtdy. مشکلات و سردات کشور همسایه ترکمنستان تنها احداث شود در اکثر نقاط طالب گشت گذار بکنند. Talip toparynyň Jowzjan vilayaty boýunça bellen häkimi Mufti Nigmatullah 200 töwerek ýaragylty bilen uruşdan el çekdi. Öz ýaragyny döwlete tapşyrdy. Şoňa garamazdan Demirgazyk Awganistanda talip ýaraglarynyň gün saýyn güýçlenýändigini synçylar aýdýar. Yaragyny ýerde goýan Mufti Nigmatullahyň aýdyşyça talip ýaraglaryny daşary ýurtdan kömek bolýar. Olar yarag we böýleki harby enjamlar bilen üpjün edilýär. Hem talip jeňçilerine harby ugurdan terbiýe berilýär. Talibanyň sapynda düzgün tertip bar diýip Mufti aýdýar. Talib ham yak nazm tertib xuda dora. İkmal, tamwil komisyonu ki dar unja koýta qarar dora. Komak Täze ýyldan başlap Birleşen Halkara güýçleri howpsuzlyk jogapkärçiligini dollygyny Awgan güýçlerine tapşyrdy. Şonuň ýyly süre Awganistanda howpsuzlyk ýagdaýam has yaramadlaşyp başlady. Hatda neşe önümniň we bekanun neşe dolanşanyň meşwerem artypdyr. Talip ýaraglarynyň neşe sowdasynyň hem ummasy girdeji alýandygyny Demirgazyk Awganistanyň Serpil vilayatynyň häkimi Abduljabbar Hakbin aýtdy. Onun bir aji haqiqatdygyny häkim belläp geçdi. Serpil vilayatynyň daglyk regionlarynda Talibanyň terroristik merkezleri bar. Olar şol ýerde tirekden gireň öndürýän laboratoriýalar hem gurupdyr. Neşe maddasyny daşary ýurda olar gaçak edýär. Neşe önümniň biznesinden Taliban köp pul gazanjy edýär diýip häkim aýtdy. که از پول قاچاق خودت تمویل بکنن. طالبان صفک و اسمتک کوهستانات ما و چراس میگن این منطقه پناهگاه ساختن. Demirgazyk Awganistanyň 3 vilayatynyň Türkmenistan bilen serhetleşen etraplarynyň köpsinde talip jeňçileriniň hereket edýändigini yerli ýaşaýjylar hem aýdýar. Talip ýaraglary yerli ilatdan uşur zekat diýip pul toplap alýar. Talibana azyk emit bermäge de halk mejburdur diýip yerli ýaşaýjylar nägelilik bildirýär. Emma Taliban asuda ilata ziyan ýetirilýändigi barada habary redetdi. Şaýmerdan Gulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Hormatly dinleýijiler, Türkmen-Awgan serhedinde we onuň golaýyna bolup geçen wakalar barada Azatlyk radiosu ýygyderli maglumat taýýarlaýar. Sypdyran maglumatlaryňyzy okap öz garaşlaryňyzy galdyrmak isteseňiz, sizi Azatlyk radiosynyň azathabar.com web sahypasyna syýahat etmäge çağırýar. Web sahypamyzda Türkmenistandan garawum.info arkaly girip bilersiňiz. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnälik programmamyzdy geçirip oturýas. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sahra alyp berdim. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.